pederlerimizin edermenlik ýolundan ýöremek her bir türkmen perzendi üçin mukaddes borçdur. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Asıl näme birden turganyşalyp odarlyňy, gatýadat ýaray. Gowda turganyşsaň berkaýan güýçlenýän, öňe adam çykmadan soň. Ya hey, seneme. Şundan artyk güýji näme deýin? Boyun alay sana yaran. Nämäni boyna almalymyşmy? Men aýtsam, yaranyň bu bolup berşi bary ýok bir bat börek sebäpli. Hä, näetdiň? Geçen wazar ol aşa kep bilen gaýratyna bat börek uçurup ýörkä, şatuda iýilişipdir. Çykjak bolwam çykyp bilmändir. Galypdyr şeýit bat börejik. Bizi uçursaň boljak şolurda. Haýdaýmala biragyz. Meniň bir gezek çykyp gördüm şol şatuda. Hawa ýakylyp iş bolup durşan emme. Ýöne münemde dälle, düşek bolamdy ýykylma. Haçan açyny kömege çagyryp berjek. Biraz elimiň aýagymy güýji bolan bolsa özmem çykardym. Ýöne ol bolmanda da turganyşyk gerek. Ata pelwan ogly mergen ýaly, daýaw güýşi bolsak ziýan etmede. Onyň dogry. Ýöne beýdip öz başymyza gylaşyp görünmezden bir turganyşdyrsa gowularmy kadýan. Okuwçylar, şu ýumuşlary ýerine ýetirip gelin. Gün sportdan eýlen, mergen şol ýerde boljak diýdi. Balya sadyga malarsa. Tapaklar diýen onu alars. Şunun bilen şuň tapagymyzy geçirip gutarýas. Hoş, sag bolun. Sag bolun. Ýolan ýeçeňizde tere sag bolun. Bolýar. Tapaklaryň diýnimi? Hawa, siz nire barýaňyz alaňa sap? Mergeniň ýanynda bara senem gelýär. Nirdol? Ýydyma düş.
Türgünleşige başla. Bolýanylar. Onne ertir dağdan ilerki bayırda görüşürüz. Menden giýjäg alman barıň ýöne. Gydyşar ýaly. Hökman barart mergen hakkı. Ha, nä bileýin näsidi? Barars. Ýöne kän garwanman barıň. Ýogsa kösär. Bolya ağam. Seredin hakamda şol çıparyan. Ana maňa elini galgatdy. Barjak diýip oýnadam bolaýmasyn ho? Gelen. Geler ol maňa söz berdi. Söz berem bolsa gelir de. Bolýardy. Günuş goly dost. Indi gelse de gerek gel şol bize. Özümizden başymyzy çararys. Ýör gideli. Hawa, özümüz ömürlüğe bereriz. Kaka salamu aleyküm. Ece salamu aleyküm. Waleykümselam oğlum. Wi yarancan, asal oýamadyň sen. Turdaýmaýyn diýip daraklygymda ýörep ýörnämen. Nirden gelýän han ol bu çakda? Aýaglanar bilen ulgatyklay.
Perman nag bilenmi? Hawa, inni her gün şey turgana şerleştik. Eşdiýäňmi jesi? Ogluňam kakasy al boljak, nesip bolsa. Hakykatna meňde seni armanım. Yurdumuzun Karatay Federasyasının kurulmagyna geçilýän ýarış çekireşli ýagdaýda gyzganyňda öwrenen zatlaryň ýadyndadyr. Hawa, hemmeti ýadymda. Onda dogumlan. Bilýän zadyň etmek kyn bolmaz. Esasy ünsü bol. Pikirini jemle. Ba, Hormatly dinleyijiler, Yurdumuzun Karatay Federasyasının geçilmelerine dowam edýän ýarış ören gyzganyňly ýagdaýda dowam edip dur. Yaran Salarow biziň elber türbenimiz. Yaran Salarow görýäs, bu tutuşukda öňdüligi elden gidermese gerek, onuň çarakyny kereketler diňor garşylaşynda ýa-da oturanlar hem tolunýar, ine-de tutuşukda aýgytly urgy ýerine ýetirýär, ne bolşuny diýip ýere-de aýak urgusy bilen Yaran Salarow ilgiderlikde ayıtlayıcı urulary ýerde ýerine ýetirip dur. Ine-de hormatly tomoşaçylar, ýeňişe Yaran Salarow ören ýaqtyn gerli onuň ýerdäki urgulary öz netijesini berýär. Ýerdäki wagtda utuklaryny kazanmakdan dowam edýär. Ine-de hormatly tomoşaçylar, Yaran Salarow tutuşyk tamamlanýar. Bu tutuşykda da Yaran Salarow önemli ýeňişini kazanmaklygy başardy. Biz bu ýaş türbenmede gelecekde de geçirilýän ýarışlarda üstünlikleri arzu edýär. Häzir bolsa hormatly tomoşaçylar, bayrak gowuşuruş dawaraty biz ýarışda bayrakly orunlara munasip bolan türbenlere şeýle-de Yaran Salarow gelecekde karate boýunça geçirilýän çempionatlarymyzda dine üstünlikleri arzu edýär. Gaşman arkadaşlar Gaşman serdarmynyň saýasynda ajaýyp sport ýarışlary ýerli geçirilýär. Ine-de şol ýarışlardan biri karate boýunça ýarışam tamamlandy. Ne hormatly tomoşaçylar, biz hem özgedemizde bayrakly orunlara munasip bolan ýaş türbenlerimizde gelecekde de üstünlikleri arzu edýär. Berekella köşek. Berdaşy ekeniň, senden gowy harby çykar. Sağ olun. Tuweleme, bam ýene özüň ýaly oglanlar. Yollaş harba kuşulary. Harba mektep diňe bilimiň däl, eýsem bilegiň kem berkemel ýeri. Bu ýerde side geljekki ýurt goraşulary hukmuna garalýar. Harba salam bermän turgulnaşýar. 1 2 3 Harba kuşularyň bedeni berk bolmalydyr. Gujurly, gaýratly, ugur tapyjy bolmalydyr. Harba kuşularyň bilimden ýüki ýetip bolmalydyr. biz nähili bakly çağalar. Muallimlerimiz dogry aýdýarlar. Türkmenistan hakykatdan hem bahtiyar çağalaryň ýurdy. Gahrman arkadagymyzyň, hormatly beren serkerde başymyzyň gurdurup beren täze döwrewap harby mektebi biziň kalbymyzda bütün ömrümizde ýatdan çykmajak ajaýyp pursat bolup galdy. Edermen esker, ilhalar insan, Uffat muallim, Berdimuhammed Anaýewiň adyny göterýän Mertliň mektebinde okuýandygymyz üçin milli liderimize, arkadagly Gahrman serdarymyza alkyşlarymyz çäksizdir.
Harba kuşular hemme zady öz wagtyna ýerine ýetirmelidirler. Olar her bir zatda ilkinji, öňde barjy bolmalydylar. Çünkü bu harby mektep watançy insanyň, gahrman arkadağımydyň hemde hormatly belent serkerde başymydyň merdana pederi Berdimuhammed Anaýewiň adyny buýsun çülen göterýär. Siz her bir işte bu beýik şahsiýetiň nusgalyk görellesine eýermelisigler. Hormatly belent serkerde başymy tarapyndan açylyp bulanmaga berilen täze binalar toplumyna hemme taraplaryň kämilleşip ata watanymyza wepaly ýaşlary bolup ýetişmelisigler. Düşnüklümü? Tut şeyle. Çel galmagam şoň ýaly wajyp. Haýtam bolda bir zat çelgi hökümine belleseň, özüň aňsatdy bolar. Garşydaşy Gajaň etdiňmi? Ýadyr sapakdan soň jaň eder. beýdidem Harbu Talip Salaryf ýaly ho otlap ýören düýän çelgi almaly alyr ho. Eýläňe teretip bäriňi wakynsaň ne diýog alyr? Ne de garşydaş. Oturuverin soň kelleň tutdy. Turun. Gönülüň. Erkin. Erkin. Yine turgönleşigemi? Ýok, ädira kitaphanada boljak bir salym. Şolary tapşyryp ýerine başga kitap alaýyn diýen. Menem seň bilen onna. Salam gyzlar. Salam. İşen ýere ýolanır kagyny. Mene goşun galalaryň birini uradylsam gerek. Senkiden näme habar? Hiç hili maglumat ýok. Ýöne gözüm türkmen edermenne. Hemmen göz şonna. Ay yaran, bir zat diýäýäň ay senem. Hemmen gözü bolsa bolup kestin şonno. Her kime eýgerçek zat däl ol. Bize bir eýger dermi kansoň? Dagy näme? Meniň mergendigime özüň bilýän. Senem sport ustady, gujurly, taýýarlykly, başga näme gerek? Bilmedim, bolsa ne ýagşy. Ýöne bulaýdandan ýeterlik dälmi kädiýän? Ol has başgaça, başga dünýä, başga derece. Onun aňyrda zat ýok. Şoňa düşüp biläýsem, ananay, soň görmeni. Özüm aýajak däl, diňe turgunlaşyp, kämilleşip. Öňümde bara, dög dursun onda. Duravar ho.
Döwler bar günde goý. Sen hem şol hyýal bentligiň aý. Salamyr Allah. Nämen salamy? Taňry salamy. Gowmy ýaran. Uy ha, gowy. Özüň niçik aşyr. Muňa sere daý. Salamu aleykum. Oturaýyn ýaşuly. Wa aleykumussalam. Sağ köşek, berekella berekella. Oturaýyn agam. Sağ ol. Yolloş patbalkony. Harby Talip Salarow. Siziň buýruňyz boýunça geldim. Harby Talip Salarow, serkerdelerin täze päsgelçilik zolagynda öredipdirler. Geçmek üçin azyndan 2 minut wagt gerek bolar diýerler. Şu barada näil pikir edýän? Özüňem basym serkerde bolmaly. Serkerdelerim bilen alalaşan Yolloş patbalkony. Aýdylşyça eglerim kädiýän. Ýöne biradasyk ünslirak, dogunrak bolsaň, taýarlyňam gowy bolsa, has gowy netijede görkezip bolardy. Meselen, bilmedim. Özüň bolmasaň belli bir zat diýmek kyn. özüň bolsaň näçe wagtda geçerdiň? Ýöne Yoldaş patbalkony. Yeri, Özüm bolsam 1 minut 50 sekunddan giza galman Yoldaş patbalkony. anamyň barmy? Hut söyle, Yoldaş patbalkony. Onna gaýratyň görköz. Bor. Has gowy netije görkezip bolar diýdim men. Kıyınçılık nähili uly bolsa bolsun, ýigidiň mertebe tuğu belentde bolsa alınmajak gala ýokdur, oglanlar. Taýarlygy güýçlendirin onda. Sag bolun. Nelo? Erkin. Erkin. Berekella ýigit, gaýrat görkezdiň. Hemişe özüňe şeýle anamly bolgun. Okuw tamamlaýadym şu ýigit. Hut söyle Yoldaş patbalkony. Howa, işe nire ýollaýaňyz onu? Yoldaş harby uçurumlar. 5 ýyl harby bilim alan ojaňyzda
Bugün sizin durmuşuňyzda ýatdan çykmajak taryhy gün. Siz bugün leytenant diýen harby ady eýe bolup, ilkinji serkerdelik ýoluna gadam basýaňyz. Sizi gutlaýarys. İşe ýollanjak ýerleriňizde şu ýerde öwrenenleriňizden dogry peýdalanyp, abray alyp, ýaş watançylary terbiýelep ýetişdirmekde ihlasıňyzy gaýgyrmajakdyňyza tüý sürekden ynanýarys. Inne bolsa, uçurumlaryň haýsy goşun galalaryna ýollanmagyny yglan etmek üçin işgärler bölüminiň müdiri Kapitan Muratowa söz berilýär. Harby Talip Ağa Tapar Jumayev, Tankçylar Batalyonuna. Harby Talip Bayram Attaýew, Aragatnaş goşullarynyň batalyonuna. Harby Talip Yaran Salarow, Türkmen Edermen, ýörüýte maksatly toparna. Harby Talip Perman Alow, Türkmen Edermen, ýörüýte maksatly toparna. Tuğuleme, edil asmanına ýaly. Şunda turgunnaşyk hünärmenlere gözüm gidiýär, dogrusy. Turgunnaşyklary haçan başlap bolar? Eýýämden başla bermeli ýoldaş balkonyp. Turgunnaşyň meýilnamasy taýýar. Onu hayal etmän girsin. Oglanlar hemişe taýýar ýagdaýda bolmalydyr. Bor ýoldaş balkonyp. Onda girsin. Alo. Saglyňyzy isleýän ýoldaş balkonyp. Menem sen saglygyny isleýän. Geljek leytenant. Kaka, hoş şavarımma? Ay doğru. Türkmen Edermen'e saýlandym. Ay tuğuleme. Utlayan. Hani goşunlaryň birine gitmeli bolaýmasam diýip oturdun ha. Owa, özümem hayran kaka. Birden şeýle habar geldi. Işe ýollaş topory iň soňky pursatda şu karara gelipdir. Bolu bilýä. Biýliň berk kuşagyny köşek. Bula tüýüt bolaýdyr. Gökdäki dilen ýerde gowuşdurana. Howa kaka, ýüregimdäkini bilen ýaly olar. Begendimde basymjak buşlaýyn diýdim. Häzir ejeme de bir aýdaýyn. Neme oğlum? Ejeni özüm düşündirip aýdarym. Düşündirip? Ejeni özüm buşlaryn oğlum. Galandan öýde gurulşar. Begenni mi? Begenmesine begenni bolýyn. Meňem saýlananmy aýtdyňmy? Ola ýatdan çykypdyr. Öýe baramda aýdaryn. Buňa serede mene bizimkileň baryny özümden öňürti seni uslap çykdym. Bolýar aýdos. Ziýan ýok. Azat, senin ýolunan ýerinde men tejribelikde bolup gaýtdym. Biýliňi ber kuşamaly bolsun. Şu bolsun bolsa, hedil bermezler. Goýsan Aýbekki. Goýup bilem oga. Hemra, sen käçudi. Sen baryan har bölümge göni biziň etramyzda. Baranda habarlaş, bizinkiler çykyp garşylarlar. Näme kömek gollaw gerek bolsa, guk diýmeli. Her kime degip çykdyň ay. Bekelek bökelek özüň hakda da aýda bir zatlar. Özüm hakda aýtsam mara, menkiden hedil ýok. Özüňe belli. Deňziň ýakasy balyk diýjekmi, suw diýjekmi? Meňe durmuşym inne başlaýa oglanlar.
Hakaňa aýtmadyň. Sadyga bir buçlaly men geçenimi. Dogurdonamay? Aylasana. Bol ya. Alo. Goňmy Sadyk? Bu uslugymyza näme berjek? Bererine. Ilki bir eşdeli habar. Okuw tamamladyk. Ay tüwelimi gutlayan. Onda meňem boşlugym berin. Yeri. Menem okuw tamamladım. Ay berekella dost. Synaglardan geçdiňmi sagama? Geçdim netibedenden. Onda indi harby gullugamy? Hawa, aýyň 28-nä har wekillige barmaly. Kiňede öňdenim ölçürüp ýörene kiniňiz. Tüwelimi eýýäm işe başlaýaňyz. Gynanma. Hemmämidem watany goraýata. Onyň dogry. Nire belleniňiz diýip sorada? Dogrudanam nire belleniňiz? Kaka, Ece, men geldim. Loyan ağam ecem aşkanadadır. Gelin mi oğlum? Ece, salamu aleyküm. Kakanam hili yolladır. İnni geler. Men hoş habarym eşdendiňiz-de Ece. Eşitdim. Begendiňizmi käbem? Begendim oğlum. Sen bana doğru düşün oğlum. Ene yürek hemişe çağasını ala dediye. Ol özüňe bagly zat däl ahirin. Sen nirde, haýsy kärde bolsaňam, ejen akly huşy sen nedir balam. Aly dedere zat ýok ahirin Ece. Diýme gaňsat, ýöne ejen etip ala detmesin he. Men ala dedip geçeýin oğlum. Ýöne siziň başyňyz zaman bolsa bolýa. Naharma teredeýin häzir gelýän. Näme boldy balam? Näme ollay? Bolan zat ýok. Seni gynandyraýdym Ece. Bagşly ogluňy. Wah balam. Arkaýyn bol käbem. Ogluň indi çagy däl. Yigit çykdy. Ömrümi şu käre bagladym. Şu käri söýdüm. Meni golly Ece. Wah balam. Salamu aleyküm kaka. Asudoluk yaran eline çay döktü. Eceme ağladı. Başka olan zat yok. Hasavat verer. Hatarcı salar. Deňleşiň. Gönüliň. Deňleşme orta. Yoldaş mayor, harby bölümiň şahystymy nizama durdurly. Serkerden ornatary kapitan Rahimov. Salam yoldaşlar. Salam yoldaş mayor. Erkin. Bilýänsiňiz, yoldaşlar. Biziň hatarmyza täze ýigitler gelip goşuldy. Türkmen edermen ýörüýte maksatly toparyna
harby ullu geçmek aňta da bolmaz. Türkmen edermenleri ýokor taýýarlykly, berk bedenli, islenlik wezipäni yerine ýetirmäge taýýar ýagdaýda bolmaly. Çünki siziň her biriňiziň egninizde watan mukaddesligi durandyr. Gelen. Bu şol. Perman. Bu şol. Kim? Mergen. Kim ol Mergen? Ýadyňda mı? Bizi baýyrda garaşdyran Mergen. Geljek diýip gelmedik Mergen. Jumruk ýaljak oglanjyklaryň högösün oýnan Mergen. Duru köşeş. Azalov. Men toparyň 10 minutdan taýýar bolsun. Ýörüýte tapşyryk bar. Bar, gitmäge ruhsat ediň. Gidip bilerdiňiz. Topar, P. Ilgap, başla. Bağışlaň, bir zat sorasam bolarmy? Sora beriň. Türkmen edermeniň harby bölüminiň nirdedigini soraýajaktym. Salgy berip bilýäňizmi? Men salgy berip bilýän bolen, siz salgyp bilýäňizmi? Wi. Hol binany görýäňizmi? Şondan ögürläýän ýeriňizde. Barsaňyz gözüňiz düşer. Sag boluň. Soraýdym welin, haly sedäýdiňiz ýyzarlap. Nire gelýäňiz ýyzyma düşüp? Mena hiç kimge ýyzyna düşemok. Zulümdan
Noşa turin jin düşürler boynundan havarın var mı? Noşa turin jin düşürler boynundan havarın var mı? Tamam, yürümen tertipçiler ya. Bır, ki, bır, ki, bır, ki. Ayaklar yerden önden çevirin, sanki bekle olma. Bır, ki, bır, ki, bır, ki, bır, ki. Sonra var mı? Yolloş leytenant, yüzlenmäge ruhsat edin. Görelleri harba orkestri, turgönleşiklerini şu yerde geçýärmi? Howa, harba orkestram Ayratin Hormat Qarawulu batalyonunyň düdümine girýär. Mümkin mi yolaş leytenant? Yankınadan meydançynda turgönleşip ýören eskerler bide değişdimi? Howa, geçen güýze gelen eskerlerimiz olur. Bidem şolar ýaly ädimläp hereket edip bilersmi? Hökman, siz şoň üçin şu ýerde. Yolloş eskerler, esasy özüňi anamly, ahlasly bolsaň çal töwrenirsiň. Yer ýigitler, saglyklar näýeli? Gowmy? Uçeýler! Gowmy, dälmi? Häzir göräýäris. Barlygda. Ga! Lukmançylyk nokodyna tarap ädimläp, ýere! Görýän bolyn, täze Lukman gelip durýan. Lukmanymyzam ýok, derdimizem ýok diýip ýördük bolyn. Indi näme bileýin? Qayız maşgaly bolsa, özüm oğlan bolsa. Başa agyryp ballarsızla jok köpeläýmese. Hayt gapyda işe. Gapydymı? Hayta tok häre. Şu diýen, şu diýen. Hayta. Şu bolaýmasa. Onlar işe gaýdandyr. Duguşmaly Lukmanymyza duguşdy goýdy. Emolly. Aýtsam, Lukman şuma ýaran demi bilen ýakaýjak bolýar. Gaşlary bilen gasyp gowurup barýar. Ýaranyň gözlerine gark bolmasa da bir ýerde. Ay näetdiň ay? Bunu görýin. Näme bollaý muňa? Don galaýdy bul. Ay ýaly mehirli gyýz eken. Goýsana ho. Näle bollaý? Mehirli bolaýsyny. Kelläňiz gerek bolsa, gapyny kakyp bire görüň. Näme diýär? Gelin. Yolloş mayor, toporun saglyk ýagdaýynyň barlygy üstünlükli geçirildi. Netijeler gowy. Ören gowy. Şeýle barlyklary wagtly geçirip durmagy ahmal etmän. Onsoňam toporun turgölleşiklerini gören bolsaňyz tewekkelçilikli ýagdaýlar bolýar. İr turgölleşiklerde toporun goloýuna bolup lukmançylyk kömegini berseňiz
gowy boljak. Bor yollaş mayor, gitmäge ruhsat edin. Gidip bilersiňiz. Yeri, näme istem diýäň dost? Haýsy rota dogullyk etmekçi? Garawly gatnatym gelýär. Aňsadyny gowulaşýan nisene? Aňsat diýen bolup özüňe şon saýladyň däme? Oýun etdimle ho, ýöne garawly çykjak diýen bolyn. Erkim şey diýen bolýardy. Diýersinler. Aňsat da ýok. Turgundöçükde bu netije görkezip bilseň, baş waýdak meýdançasyna garawly çykyp bolýarmyş. Oňa da her kime ruhsat berilmeýän eken. Kim aýtdy? Eşitdim. Şaltyrak nizam emellerini el almaly. Baş waýdaga garawly çykyp bilsedim. Niýete döwdüm diýsen onna. Döwdüm dostşan. İýdinim görberýär. Sen niýetine düwen bolsaň, gorky bermeliler. Men umydymyz äýjek. Garaşdyrmadymmy? Hediledik garaşdym. Seretsene. Juda näzenin. Köňlümi kökören peride. Şu kowuşsaňa ören ogudan gelşer. Men onuň wagt geçip ikimiziň söýgüýümiziň nişanyny öwürülýäryn anýan. Nesibesin? Düşünmedim. Nesibesin diýjek dälmi? Uy he, nesibesin. Sag bol Bahar. Sözüm ýykman geleniňe, saýlamaga kömek edeniňe. Ýogsa da kowşy kim üçin alanyň aýtmadyňa? Aýdaýsam makam. Aşka düşmeýän huppaty bar bolyn. Onu aýtmaňam derdi şonça bar. Izine usurup bilsem, onu sana aýdaryn. Bolýarmy? Bolýar.
Leytenant Neleşev. Men. Nidamdan çık. Bor. Soňky türgölleşikliň netijesine laýyklykda toparyň düdümi gaýtadan teljerildi. Degisli görkezjiler gazanyp bilmedi harby toparyň düdümini terk etmeli bolarlar. Şonuň üçin eginleşimiz Meleşev harby gullugyny başga harby bölümde dowam etmeli bolar. Leytenant Meleşev. Men. Gidip bilersiňiz. Bor. Mert bol ýigit. Her bir demini özüň üçin näl? Tutuş halk üçin alýansyň. Mert bol. Senin güýçli bolmagyň nejeme adamyň ykbalyna täsir edýändir. Senin bilegiň kuwaty, aýagyň güýji, pikirlenişiň çalplygy ykbal çözýändir. Şonuň üçin mert bol. Ädimiňde görkezmelisin kimdiňi. Bakşyňda, dogumyňda, duruşuňda bildirmelidir kimdiňi. Kimin perzendi, kimin neslidiň. Güýjüň toprakda, başyň bolsa asmanda bolsun. Ýykylsaň galmalysyň. Arkasynda ýyldyranyň ýagyrnysy ýere degmenläler. Şu günüň göreglleri, alparslanlary, keymirleri, Celaleddinleri sizsiniz. Çünkü hemmäňiz şu watanyň münasip oğullarsınız. Mergen sabırlı bolmalylar. Garaşmagy başarmalylar. Nişanany ökdölük bilen urup bilmek yeterlik däl. Esas zat haçan urmalygyny bilmeli. Fursat peýläp iň amatly sekundy tutmagy başarmaly. Düşünmedik barmy şul aýdallarma? Hiç yok. Onna menden görkezme garaşyň. Haçanny biriňiň adyny tutup buyruk beremdi. Haýsy nişanany görkezsem, o da çardyň. Or. Alo, sağdaky nişana odaç. Alo, sağdaky nişana odaç. Nirde gelip gördüň ýoldaş leytenant? Pikiriň nirde? Dinläň okmy meni? Günäkär ýoldaş kapitan. Pikiriň jemle. Ödüňi el al. Ol täzeden. Bor ýoldaş kapitan.
Dogry işledik aýdaz. Hawa das. Melle ýerenen bolsak, şundan meter ýadamazdyk. Ýöne ýörep ýörmeli bolsa da boljak welin. Nizamly ýöremekde iş barda. Ýöne bara, şuwar endegenden soň öz-özünden bolup gidýändirimle görseň. Hemişe beýle kynam düşüp durmaz. Dogry dämi? Bugünkü türgölleşigimizi dağı ılgap çıkmak boyunça yarış görünüşünde geçireriz. Her toparda bir baydak bar. Bellenlen belentlige çıkıp, baydağı sol yerde ilkinci olup dikmeli. Men yarışın gidişini dürvüde fiilap durur. Her toparın barmalını okudu, ayratin. Her topar öz içinde maslahat edip, 5 adamı yarışa katnaştırıp bilir. Baydağı ilkinci olup diken, topar yeňici bolar. Yeňjiň bayragy näme? Yeňici silahsız galmaz. Taýarlanın. Taýar mı? Taýar. Ilgap, başla. Salarfa kömege varım. Gel. Bahar. Yaran yaralanypdyr. Alo? Howa? Näme? Ejenem olly.
kaka, ejem yarany. Yoloş balkonik, gorkulu zat yok. Alad etmäň. Esasanam genecem alad etmesin. Saglygyna ziyan, ýüregi biraz gowşapdyr. Gerekli dermanlary ýazyp goýandyryn. Bolýan sag bolun Lukman. Yoldaş kaptan girmeye ruhsat edim. Gelin. Yoldaş kaptan yüzülmeye ruhsat edim. Dinleyen hatarçı Orazglyzyp. Yoldaş kaptan, biz 3 ay bäri türgündeşip gelýär. Biz haçan baş vaýdak meýdançasyna garawla çykyp başlarkak. Oğlan howlugar. Tuğdan awagtyna bişer. Howlukma. Kenidken türgündeşmek gerek. Onsoň omaňa munasyp bolmak gerek. Inni maňa gulak as ogul. Men seni hemişe golladym. Garşyňa çykmadym. Şonuň üçin şu sözümi ýykma. Ejeň ýüregi gowşapdyr. Sen şikayet alanyň eşdenine gaty ynandy. Lukmanam alad etmellerliydi. Indi sana diýjek sözüm esas topara goşuljak bolma. Şuňam bolýar. Kaka, ol men arzum ahyrin. Men aýtjagym aýtdym. Ýakynlaryň üçin käbir arzuwlary köretmeli ýerem bolýandyr, ogul.
Rata, turun! Hemme alada boldum öýdýän. Kakam ejemem menden ýaňa arkaýyn näl. Näme etjegim bilemok. Kakam esasy topara goşulmama garşy. Tögök gölçülük ullyýa. Ejem ala dediýär. Dogry aýtdy. Nämes dogrunyň? Nämes dogry däl. Görýäňi, sizin günnelik turganlaşyklaryňyz hem ýeňil däl. Daşyňyzdan synlap, özüm galpylap oturýan. Onsoň esas toparda nähil bolar öýdýän? Nähil bolsa da ol her bir ýigidin arzuwy. Meniňem arzugum, ýok maksadym. Töwekkül bolmasaň mert bolluňam däl. Her kim töwekkülçülükden gaçsa, watany kim goramaly? Herini öz perdendin gaýgyrsa, kim harap bolmaly? Kim galkan bolmaly watana? Sen mir için nahyryň şu zatlaryň. Sen mir düşünmeli. Mena gollarsyň diýip derdim aýdýan. Sen bolsa Deňleşiň. Gönülüm. Yarım öwrüm sağa. Tawaraly. Goýuň. Yarım öwrüm çepe. 10 minut ara kesme. Mena gollarsyň diýip derdim aýdýan. Sen bolsa Sagaman gutulan bolsaň bolýa. Turgunlaşyklara küýsäk gidensiň. Şol gün baýdaga eliňden sypdyrmadyň. Halal saňa. Mergeniň äçi ot bilen ýalyndyr. Ýogsa da harap ölme gelenim bäri mergen görnän okla.
Yaran, seni gıssagly serkerde çağırýar. Kabul etdim, baryan. Häzir gelýän oglanlar. Geldin mi? Ýör serkerde garaşa. Yoldaş mayor, Kapitan Rahim sizin buyruğunuz boyunca geldim. Yoldaş mayor, Leytenant Salarov, sizin buyruğunuz boyunca geldim. Yigitler, tälim türgölleşigin niyetine laýyklykda. Dağ etekdäki owalaryň birine şertli garşydaş barada maglumatlar gelip gowuşdy. Maglumatlar anyklamak maksady bilen iki ýigidimizi aňtow ugratdyk. Ýöne gynansak da yigitlerimiz ahmal galyp ele salnypdyrlar. Biz gyssagly ýagdaýda olary halas etmeli. Tälim türgölleşigi hakykata ýakynlaşdyrylan ýagdaýda geçirilmeli. Leytenant Salarov, sen Kapitan Rahimowyň ýol başçylygyna eginleşmez Adalfoň toporuna baş bolup gidersiň. Taýin boluň. Haçan ugramalygyny Kapitan Rahimow siz aýdaryn. Düşnüklümi? Hoçaýla. Soragy barmy? Yoldaş mayor, Azalowyň ödem biziň bilen gidýärmi? Senin habaryňam ýokdur. Ele salnanlaryň biri Mergen Azalow. Yoldaş mayor, öz toporum bilen gitmäge ruhsat ediň. Kapitan Rahimow, bu tawşyryň hötdesinden gelip bilerlermika? Hoçaýla yoldaş mayor. Oglanlaryň ählisiniň taýýarlygy gowy. Bolýa, senin diýeniň bolsun. Oglanlara duýdur, menen baryan edir. Bor. Eýilikmi? Näme habar? Tälim türgönleşigini aňtow giden iki gündeşimiz ele salnypdyr. Halas etmäne gitmeli. Ýene mergeniň topar giderdi. Sen näme üçin çağırıpdyrlar? Ele salnanlaryň biri mergen. Şoň üçinem olaň topar gitmez. Onda kim oradarlar ha? I think da. Bizi gidýäsmi? Onda taýarlan oglanlar. Şuny urars. Kapitan Rahimow, tälim türgölleşigine uğradyljak toparyň düzüm bilen tanışdyryň. Yoldaş mayor, Leytenant Alov. Toparyň mergeni, ünütlü, sowukkanly, wepaly, hemişe yoldaşlaryna görülde bolup gelýär. Leytenant Kovusow, bilimýotçy, toparyň esaty türleriniň biri. Yoldaşlaryny hemişe ruhlandyryp durýar. Ödem başarjak ýigit. Leytenant Oradberdi, injener sapyor, başarnygy, ugur tapyjylygy aýratyn bellenmäge münasip. Leytenant Salarov, hakyky öňmaşçy. Başabaş döwüşe ökdü. Türgölleşikleriň netijesi boýunça da ähli görkezjileri gowy. Tutuş toparyň garamatyny eňine alyp biljek ýigit. Leytenant Wepayev. Toparyň düdümi şulardan ibaret, yoldaş mayor.
Hemişe bellenen wagta laýyk hereket etmeliler oglanlar. Wagt biziň esasy ýaragymyzdyr. Bu tälim türgelleşigi size tiýnak bolar. Kim diňňizi görkezir, şoň üçin özüňizi bolmaly diýýärler. Türkmen edermeni maksud alyp barym. Inni siziň ýanyňyzda ýakylaryňyz ýok. Arkaýlyga ýol bermeli däl. Merkez, men algyr. Merkez dinleýär. Topar bellenen nokoda üstünlükli getirildi. Dolanmana ruhsat edin. Size düşündüm algyr. Dolanyp bilersiňiz. Bar düşündüm. Uçmana ruhsat. Yaragym sakla Perman. Nire barýan yaran? Ýokary. Näme etjek şonu ýörsene?
Yigitlerimiz, inha şu nokotda saklanyar. Karşıdaş 4 adamdan ibaret. Mümkün molluğundan soğuk yara bilen hareket etmeli. Ok sesi çıkmalı değerler. Tälim türgelleşigini müsümlük bilen duydansız amala aşırmalı. Her bir wakany wagtly wagtyna habar berip durmaly. Düşünüklümi? Kutşeýle. Merkel, men Pelin. Pelin, men Merkel. Aragatna çykdy. Karşıdaşın 4 adamdan ibaretdigi tahkiklandy. Topar tälim türgelleşigine taýar. Başlama ruhsat edin. Başlap bilersiňiz. Gaýrat edin oglanlar. Topar tälim türgelleşigine başla. Geleniňe sag bol yaran. Geleriňize garaşýadym. Birinin gelerine garaşmagyň nämedigine men gowy düşünýän Mergen akka. Onne ertir daňdan ilerki baýarda görüşürüz. Gelen. Bu borç edilden alnymyda ýadylan. Türkmen bolup doglan her bir Türkmen edermenidir. Bu yol anamdan başlandy. Anam kalbymyda mertlik bolup girdi. Eginimde mertebe bolup takıldy. Watan goragy mert jigide abraydyr. Ar namysa ýugurlan borçdur. Hemme şu yerde mi? Leytenant Salarf yok yollaş kaptan. Nerdegilen yaka bu jigit? Bunun artık garaşsak tutuş toporu howpasyny goýar. Yollaş kaptan. Yine bir mund garaşaýalyň. Men duýýan ol geler. Yine 1 minut. Bundan artık garaşyp bolmaz, biz bellinen wagtyna ýem giýjä galy. Merkez. Merkez aragatna çykdy. Näme boldy Pelin?
Tälim türgelleşik üstünlükli geçirildi. Yigitlerimiz halas edildi. Yöne bir ýagda yüze çykdy. Bir adam üçin tutuş topary kyn ýagdaýda goýup bolmaz. Bellenen wagt boýunça hereket edin. Merkez kabul etdim. Bir de gedip gördüm. Yollaş leytinant. Ya tabşyryk sana düşdük bildämi? Tutuş topary kyn ýagdaýa goýdun ahyry. Günäkär ýoldaş kaptan. Şuňa gözüm düşdi-de goýup gaýdyp bilmedim ýoldaş kaptan. Başımızda tecimi, günümüz gayratımız, irtilmiz kırucumuz. Gayratlı liderlerim, toprağa zinin ruhi, asuda asmanımda parlar mertebe tuği, mertebe tuği, mertebe tuği. Gerçeğin buysancı, merden arzuy, mertebe tuği, mertebe tuği. Gerçeklen gayratı, merden arzuy. Gayratı görünür ediminle kadamda, şu toprakta geleceğimiz baktımız şu vatana. Dünya görüp sanlıdır Türkmenin büyük kavmi, başımızda teçkimin parlar mertebe tuği, mertebe tuği, mertebe tuği. Gerçeğin buysancı, merden arzuy, mertebe tuği, mertebe tuği. Gerçeklen gayratı, merden arzuy, mertebe tuği, mertebe tuği. Gerçeğin buysancı, merden arzuy, mertebe tuği, mertebe tuği. Gerçeklen gayratı, merden arzuy. Gerçeklen gayratı, merden arzuy. Başlan. Burada sorasam bolarmy? Sora beriň. Bilýän bolsaňyz Türkmen edermeniň hara bölüminiň salgysyny soraýjakdym. Salgy berip bilýäňizmi? Salgy bermäde, hatda eltip emmiljek. Gowalardy, ýogsa tapmaryny öýdüp aladaly gelýärdim. Bagşlaň, adyňyz? Mahym. Ýöriň onda Mahym.